Lukas näme diýäňiz? Nesip bolsa ýakynda ýaşlaryň toýlary şolara lawstordy sürýär. Owadan aýdymy, ýa-ki özlerini halan aýdymlaryna senne men mar aýdyma. Bak, Garasyn gowçaly. Senne men var, menne sen var. Eğer ükülüget ya sinema kan gelýär maňa. Men bek saklayan ýylyň beýleň nämet melle gitmele sen Kleopatra maňa. Sen Kleopatra bolsaň gitýärler lagy. Jennifer Lopez'e dikilgetdiler. Sen kim gystan etmedin saňa? Ýaman nerwim oýnaýan ady. Ne, çaýda gaýtaladım. Şo ýer çakanyň danna nawa dip. Danna nawa şo bir tapar edýän kin tapar edýär. Saňa ikilik kim sen ta ikilgetmedi ýal näme sen? Urletme men adam hapalatma da. Getýär şo danna nawa. Yara beýle namusçan ölüp ýatanmarsaň namus kılýanmarsaň oňaly. Aýyrşda. Sen şoňa namus etýäň. Sen şoňa baýwyk görüşýän elýär. Daway aýyrş bol. Aýyrşaň okmy gysyp ýaşa şo düzelen ok. Akurat ince ýaşa günni isterka tuzup çağalan psihikasyny bolmagy. Durmuşyň bilen bol, işiň aşly. Ýoluň bilen ýöre. Iň gowy maslahat men superski maslahat berýän saň mukjak. Eğer kilgetden hem milyonerlere işiň bilen bolmaly. İşiň aç. İş ýöre. Edip ýerle oturmada. Aýyşkydan oturan işiň otur düzelen oksol. Ölürdiňiz de ýani. Ýerleýän bek tutýan agyda barıp agay arada bir gelip bir gyýgyr kitgyp ärini tutupdyr. Bir ýyrtylýa, bir ýyrtylýa. Bir gyýgyr ýa bagyslaň meni. Oglanlar bar gideň da gaýrat edip oturmaň da şu temamasyz goşulmaň ha işte. Bar git gaýrat etme gyýlarlaň uğraşatyn. Gaýrat et gideň da otursaň ajyň bar git men gyýlarlaň uğraşatyn şuma. Git otur da şuma gyýlarşy. Bir gyýgyr ýa. Agay nerwsyna pop saçyna ütdi masgaralar etdi. Masgara bolan da ýani. Ölýänem bolsaňyz etýär şolar. Diýişiňiz bilen bolan, özüňizi seredip çyk. Ünsтерmäň şaňa özi ýyzyňa çyk gelmese, akyrdan ýalan çakan ýaýma. Özi ýyzyňize çyk gelýär, öz işiňiz bilen bolan, özüňiz bedäp çyk bir jyrkylýan, bir kun tyrkyllan, tyrk-tyrkydan. Baýelýär. Ýokdaňyz ýani. Damaşny koýnokdan çykman. Soňam äriňiz jan çykalan ýyne şu dip gatýarýan. Şeretde özüňe işiň bilen bol. Salam mehribanlar, şuun men gyzykly tema şak ondan öňdür bir min. Howlukma geçme. Gyzyk kylmaň alar azna braza temalardan akydatça otur. Halal gyzylçy teresti dogry bolýandyr. Aýna gelnejaň hem teresti dogry. Kimim? Gyzyllaňyz gymmadalýa. Men adym berseňiz has ötüne goşup alar. Buňky meniň temam ýaşajyk ýetkinjek gyýdylar, ýetkinjek ýaşdan çykan gyýdylar, ýaşajyk gyýdylary haram ýollary iterýän garry köpekler hakynda gurrun etjek. Wow! Açyly bu temada. Bir ýyl mundan owal açypdym men. Şul adamlaň bir aýaklary gördi bolsa-da dogonlar işdäleri kapdagyna. Bu ýaşajyk gyýdylaňa akylyna biz düşünýäs. Bular owadan suratlar görüp, owadan suratlaryň ýygyna haram ýollary bolsa, düşmäni hiç satça bilen oklar. Ol owadan ýaşaýan adamlar jigim köpüsi azap etdiler, köpüsi işlediler, rahmet çekdiler. Sen bolýan. Sen jigim ansat ýere seretýän. Ýani ansatçyk ýollar bilen gelen usulna seretýän. Ýani biriniň bagşlap bolýan. Girip şo ýollar bilen almagy arzu etýän. O ýol wagtlançydyr, saňa ziýan ýetirjidir. O ýollardan gelýän pullar derrew uçup gidijidir. Bärde adyň zaýalanany özüň helak bolanyň alar. Ene bu gyýdylaň düşünjesini aýyrýas. Bulanky düşünüpli zat. Bular iPhone-ňa törüp soňky çykan köýnekge ise bagtylýarlar. Panyatya 0. Ene bul
ayağını bir göre sokup oturanlara näme diýjek? Näme diýjek şolara? Orsalarda olan görüýte tutulýan ady var, ýani TikTok tutturan ony. Sana näme gerek? Öýdiň duşuň ýokmy? Ya bolmasa bir 20 ýaşdan geçenräk ýene ýok sen aktygyň ýaly, ýok sen gyýdyň ýaly, çağaň ýaly, çağış ýaly adamlary seretmek sana näme gerek? Garry köpek. Utanmadyňyz, näetdiňiz? Men bu tema näme açýanym, aýsam mehribanlar edil aýyrşmak tema ýaly diň derejede aktual temalar birişi. Menem beýle TikTokerlar ýaly akuratynja oturup şey dipçi kemme zatlary alyp barasym belä öz TikTok'um ýöne men ýumuma bilemok bu bolýan zatlary ýumor ýalyk däl. Azgynlar köpelýär, bize akyl bermeler, azyp börler. Ogyjaşlary oturup akyl berip dana sözler aýtmalar, olara başga gözler bilen seredip otyrlar. Düşünýäňizmi? Bir çıkıp aýtmaly, bora. Bir çıkıp aýtmaly, bora. Şu dünýäň problemalary bilen şuňalak temalar soňky döwür men açasym gelenok. Uşo dünýäde bolup duran zatlar siz bilýänsiňiz. Ýöne şu temany açmak makul belim. Öz pikirleňiz ýazyň mehribanlar. Ýene bir gezek ýatlajan aýna gelejek gyzylyňyz gymma dalýa. Men adym berseňiz hassa gymma dalar. Sag bolun. Nem üçin erkek adamlar gaharlanana, gyýgyrýa, topulýa, aýal adamlar bolsa aglaýa. Şoň temany şo hakynda. Açanam bolsa insert gördüňizmi? Erkek adamlar köp çydaýa, saklanýa, soň bomba bolup ýarlýarlar. Aýal adam bolsa insanyny hiç tat edip bilmän, ýasyg içip aglaýar. Nemçe bolýar beýle? Erkek adamyň güýçli, aýal adamyň ogşaklygy üçinmi? Ýok, bul emosiýalaryň dili. Ve emosiýalaryň dili erkek adamda bir aýry, aýal adamda bir aýry. Onuň esas iki sebebi bar. Birinji medeniýet we gadaganlyk, ikinji biologiýa we psihologiýa. Medeniýet we gadaganlyk diýmek oglanjyk ýaş terbiýelenenni aýry-aýry terbiýelenýär. Mysal üçin oglanjyk aglap oturan bolsa, aglama sen men erkek oglama, göz ýaşyňa ýer sen takullyk etmeli, mertçe bol oglum diýip emme agyny hemme zady aşak gitleýärdi. Gaharlanmak normalny diýip kabul etdi. Bar gitdi urup gaýt. Şoň üçin erkek adam endi etdi. Ähli stressiw situasiýada diňe urşmaly, aglamaly, aşak kiçelmeli. Gyýjaş aglany bolsa balajygym näme bolu, näme üçin aglaýan? Ýokman gyýdymyza gyýjaş aglasy da soraýar. Toýs gyýjaş eýem kiçiklikden öz duýgularyny identifisirgij edip bile, aýdyp bilýär gerek zady. Şoň esasyna arkaýyn aglaýar we kömek soraýar. İkinji biologiýa diýdik. Aýal adamyň kellesine limbik sistemasyny haýsy zat aktiwny, duýgudaşlyk, nastroýeniýasyny hesaplamaklyk, emosiýalaryny alyp barmaklyk kontrol edip bilýär. Erkek adamda bolsa limbik sistemasyna amigdala diýip ýer bar. Şol esasy özüni goramak üçin iksan pozisiýa berýär. Ya urup, ya da alga. Şoň üçin erkek adamlar bir ýany bolýar. Nädip işlemeli, nädip özüne kömek etmeli? Esas aýdasym bilýän zat her bir aýal adamyň göz ýaşynyň arkasynda, her bir erkek adam gaharynyň arkasynda näme bardygyny anyklamak. Onu anyklamak üçin hökman biz ilki özümiz bilen işlemek. Ýa psihikiski kellesi normalny adam gahar gelse öýün ýakanok, ýa öýüne pasudalar döwenok, hakyky aglap, mysal üçin perişiwat etýän bolsa göz ýaşynyň içine garp bolup hemmek şeýni ýanyna çagyryp öýün bulaşdyranok. Düşünýär, psihikiski normalny adam. Bunu nädip gazanmaly? Elbetde özüňizi işlemeli. Şoň esasyna emosional intellektiň ösdürmek barasyna täze kursumyz açylar. Gelip sapaklara gatnaşyp bilersiňiz, öz-özüňiz bilen täze nähili dost bolup bolýar. Töwerek bilen araň nädip sazlap bolýar, şonu öwrenip bilýär. Videoň soňuna çyn dinleýän üçin köp sag bolun.